Salamu aleykum hormatly podpisçikler, salamu aleykum hormatly dostlar. Men size ikinci klaska mejön gaharny getirdip, nä günler görenmi aýdyp bereýin. Ol ine şeýle başlapdy. Şekilini etdirsin. Açıkta oğlan. Ramazan, Ha hoca. bar oglum öýüşleriňe taýýarlan. Telefonuň soň oýnay. Bolýar hoca. Olaydım lan bana kene afterska. Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Diýjäňe haýyrly bolsun. Netibeden görüşmeli ala täze gelip gelmez. Bu çağan ses çıkan okla öýüşlerine başladymy ka? Ramazan. Ramazan, entäge oturýarsyňmy? Kakan gelmän öýüşlerine taýýarlan idime? Geçen ýerem kakan gelenne käýedi. Ece bolýar diýdim ha. Akalla gerek olmaz. Atak benim yedilik aylayada. Eş komentar yazanlar bağına değiştirmem. İnsan kaparaydı yani. İnsan kapar duyduruyor. Yine yıkıcı gerek sen ovadan deyip bana sen ovadan kat ovadan ne yapayım? Entegem telefon oýnap otyra, öýüşlere de taýýarlanmanlar, men markete uğratjakdym. Ramazan, goýa şol telefonuňy, edäýi oglum men diýenmi? Hana kakan gitip gelýär ýolly. Bolýar Ece bor bolýar diýdim ha. Näile telefon oýnatmana bermediler. Yigitler, hakkınız artık mazulem berlendir var ha. Kaçı dürstürün, geleymesin, yon zordan kaçıp gelendir, gayimdan. Ay, sana diyen, sen ne, yatırsın mı? Ne, yatmana geldin mi? Gel. Daýy, men adaşdym. Ecemin diýen etmän. Yatyp galdym, soňuşda düşdüm. Ay, bolýala yo, men gaýnym duroýdy, korkdum ha. Oglanlar, mun derrew ejesine gowşurmaň aladas ne delýär? Gel onunla körpe, gel ýör. Mun derrew ejesine gowşurmaň aladas ne delýär? Men gaýnymdan gaçyp düşüp ýören günüm ay sanaý. Sen kartykmaç wallahy maňa. Häzirjek men gyzgynjak çaý demläp bereýin täziraga. Ötüňsi gelýän täziraga. Gelsinler. Gelen döwlet diýipdirler. Gelber, bolýarmy? Korkma, bomy? Bolýar. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam, hormatly müşteriler. Yok, biz müşteride şu çağa 2024'de yatık kalıp şu güne gelipdir. Şu çağın bir adet ejene gowşar ýal etmeli. 2024. Dur. Ine şu zatlar hakykatdanam çynma-çyn ýurdundan getirýär. Hiç yerde de yok, dük bakadın. Bir de bu zatlar gerek değil. Esaslan şu çağın ejene gowşar ýal etmeli. Wah, menem şonay diýanna. Şunnalak zatlar hiç kimde de yok. Bu zatlar. Bir de bu gıdıklı değil. Esas şu çağın ejene gowşurmaly. Allah can esasat kim alsa nesip etsin. Yo, bu biz bilen näle ýör. Bize bunu hiç kimde yok fadi getirip görkezjek bolluk. Näl wallahi bula. Ine bu ýerde bolsa men gaty gorkupdym. Häzir bana şu taýda kerbenin düşelgesi var. Häzir şu taýda duraly garbak gurbak edineli ýatars, ondan erti ýola dowam ederiz. Bolýarmy? Döstüler tulunet otap getirsinler. Tulunet otap getirin. Ay, tulunet otap iyi ben de al. Öňünde çevset var al.
Bakayın etin yemi da. Biz dürlü dümenden iyi biteceğiz. Sinyal görünmedi yalmap görüm da. Alın o. O daim korkunçtu onu. Ma diyen var. Ya oğlanlar ovadan ya kovdu ya oturuver iyi ver arkayı. Yine yakıcık bana ovadan iten. Ekodup bir yalman düşünün mü? Gözün var o. Hey, bil. Hemen kakarın çağıdan çıkaryan o. Erkek bolsan, inesin o değil. Jogabını verecek gamın. Sen bilen bir yerde görsersen. Sen ha. Atan pulunu kerven gözü boş sıyızıp görmemeydin. Ha? Kakılın pulunu yiyecek. Bakan sıyışacak Mahmut buraya. İnemen şu baksın mı? Ha? Sen baksından öktedir. Sona bilyen mi? Ben kalkayım mı? Ha. Aydan o sen baksın dinle ardırar varsan. O nedir görüver ya. Hani bilin bir kırak kuşa baksın. Körpem güdürdü. Hay verekella. Hani baksın. Yer baksın. Alay baksın. Atan okuyup boş geçmeyer şiirlerim. Vurdum korkor yüzün görse billerim. Hiç kıskanmal kümüş tılla dinlesin. Şiili zomar hiçbir ile görmedim. Aslan avran beylerim, kaplan avran beylerim. Gerek bolsa hindidin pil getirin beylerim. Aslan avran beylerim, kaplan avran beylerim. Gerek bolsa hindidin pil getirin beylerim. Tarokta beş keygavlan beylerim. Ol begine deger menin parvegim. Bizim beyler sanap bir metingesin. Somartlığı bizim beyden öğrenim. Arslan avlan beylerim, kaplan avlan beylerim. Pin getiren pilinde kuşu doynar beylerim. Arslan avlan beylerim, kaplan avlan beylerim. Pin getiren pilinde kuşu doynar beylerim. Seret ha yekama görüyor musun uluba? Hava. Sonra veriyenler şu taydadır. Solon yanına baryan. Menen otak barabilecekке. Men öňüm gaýnymdan gaçyp gelýän. Solar iň agyr soraglary berýär. Sen häzir şolan soraklaryny geçdiň, ejen ýandan oýanýan bolýarmy? Indi mundan aňyrsyny özüň git bolýarmy? Barsaňman git. Ha, aladyn öwretdimi? Hava. Ödüm, ejesinin göwünne degip ustak düşüpdir. Ennem ýydyna gitjek bolýar. Yok. İyide yol yok, doğru cevap vermedin. Otur. Sen 2024'ten gelen olmalı. Onna Ronaldo mi? Ya Messi mi? Neymar. Bizlik däl ýa-Allah. Doğru cevap verdim. 2024'te iPhone 15 çıktı mı? Hava çıktı. Özüm kızyan olmalı. Kızyan mı? Bilmedim. Allah. 2024'te Raven Karol kim? Saik mi? Ayda ýödüň mi? Espiterdiň ýana. Ejen gaharyny getirecek mi? Okulan okuyacak mı? Akıllı olacak mı? Boljak mı? Olacak mı? Boljak mı diyen? Ramazan. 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 Ece meni bağışla. Näme bol oglum? Ece men sen näme tiýsen etjek, öýüşlenmem etjek. Näme bol oglum? Korkunç düş gördüňmi? Ýok Ece. Onda näme bolýar? Näme üçin beýdiýän? Häzir gelýän Ece. Nira barýaň oglum? Häzir gelýän Ece. Oturmarın yoluňa garap, İdemerin hallerin sorap, bilmediňe söýüýüm gorap, unutmak menden sana jogap.
Salam, geljigim gül gerekmi? Ejeme gül aljaktym sowatlyk. Ha, ejen gerek bolsa onna. Şuläle güllerden sowatlyk gülü ejene beray. Bolýa, sag bolun. Ene bu yerde bolsa men ejeň ýanyna ýetmäni howludum. Assalamu alaykum hormatly vatandaşlarym. Atan okuy boş geçmeyen şiirlerim, Vurdum korkur yüzün görse beylerim. Hiç kıskanmal kümüş tıllatin nesin, Şeyle jomart hiç bir ille görmedim. Hiç kıskanmal kümüş tıllatin nesin, Şeyle jomart hiç bir ille görmedim. Dur aydıma stop ver. Gaýnym yok değil mi? Yok. Onna saklama, goy ver. Arslan avlan beylerim, kaplan avlan beylerim. Gerek bolsa kendiden til getirin beylerim. Arslan avlan beylerim, kaplan avlan beylerim. Gerek bolsa kendiden til getirin beylerim. Sen kim? Aslında sen nereden çıktın ay? Ay, maňa şunu ýar sorak bermeň ay. Maňa şunu ýar sorak berseňiz ikiňe blog et taşlaryn. Düşündiňizmi? Her okdy beşki gawlan beylerim, 10 begiňe degermeniň bir begim. Biziň beyler sanap bermez teňesin, jomartlygy biziň begden öwrünüň. Biziň beyler sanap bermez teňesin, jomartlygy biziň begden öwrünüň. Arslan avlan beylerim, kaplan avlan beylerim. Sen getiren pilinde kuşu doynar beylerim. Arslan avlan beylerim, kaplan avlan beylerim. Sen getiren pilinde kuşu doynar beylerim. Nazar yurtdan yürü tegellim o. Ayttır da o başlan o. Aydın da o. Ya bermelim burada. Geçmişine hize dolan barmey, Sevgisinden yanıp bişen azmey. Öykü kineleri koyup ize, Gelin bugün toya üşölüğüne. Öykü kineleri koyup ize, Gelin bugün toya üşölüğüne. Gelin dostlar işelim, bugün açıp coşalım. Aladanı bıra koyup bıra değişelim. Gelin dostlar işelim, bugün açıp coşalım. Aladanı bıra Esasat kim alsa diňeni diýbetsin. koyup bıra değişelim. Ne bar bolany. Hemmejeler bayramyňyz bilen sag bolun. Gelin dostlar işelim, bugün açıp coşalım. Aladanı bıra koyup bıra değişelim. Gelin dostlar işelim, bugün açıp coşalım. Aladanı bıra